Salam hormatly dinleyijiler. Hepdäsin atly gepleşigimize başlaýarys. Pragadaky studioda siziň bilen men Muhammed Tahir. Azatlyk radiosynyň okuyjylarynyň arasynda iň köp gyzyklanma döreden habarlar toplumundan ibaret gepleşigimiziň ilkinji temasy Aşgabat vilayetlerden gelýän türkmenistanlara garşy barha artdyrylýan çäklendirmeler bilen bagly maglumatymyzdyr. Şeýle-de tutuş ýurtda dowam edýän çäklendirmelerde hiç hili özgerçiklikleriň ýokdugy barada Halkara Günä geçiş guramasynyň hasabat hakda taýýarlanan maglumatymyz hepdäniň dowamında iň köp okulanlaryň hatarına gepdir. Şeýle-de Aşgabatda jaý kylşyklaryň täze tapyrynyň başlanlygy barada habar hem okuyjylarymyzyň arasynda gyzyklanma döreden wakalardan biri. Hepdäniň jemi gepleşigimizde agzalan şol maglumatlar we olara görkezilen dürli reaksiýalar barada durup geçeriz. Tolkunymyzda galyň. Daça jaýlarynyň ýykylmagy, dolargyçylygy, nobatlar, dürli bayramçylyklar garaz paýtaxt Aşgabat her hepde diýen ýaly öz boluşly bir ýagdaý sebäpli Azatlyk radiosynyň habarlar gündeligi gepleşiginiň gün tertibine girýär. Bu hepde bolsa Aşgabaty öňe saýlan tema dürli maksatlar bilen vilayetlerden şähere gelýän türkmenistanlara garşy girdilýän çäklendirmeleriň barha ýitileşme bilen bagly boldy. Düýbünde propiska düzgüni ýatan bu çäklendirmeleriň jikmejigi barada kardeşim Merdan Saripoň maglumatyny dinläp, soňra bu habaryň okuyjylarymyzyň arasynda galdyran täsirleri we olaryň bu ýagdaýa görkezen reaksiýalary bilen gepleşigimizi dowam etdireriz. Soňky döwürde Aşgabatda ýurduň beýlik künçeklerinden islenmäni we umumyň paýtagty gelen vilayetlerlere garşy resmi derejede her türlü çäklendirmelerin girdilip başlanandygy barada barha köp maglumatlar gelip gowuşýar. Ýatladyp geçsek, geçen ýylyň aýagynda, ýagny bir taraplyk bayramyna görülen taýýarlyklaryň çäginde Aşgabatda vilayet belgili uluglaryň girmegi gadagan edilipdi. Sonda munyň bayramçylygy görülen taýýarlyklaryň çägindäki wagtlaryň howpsuzlyk çäreleri bolandygy, täze ýyl bayramyndan soň bu gadagançylygyň aýryljakdygy aýdylan bolsa-da, vilayet belgili uluglaryň paýtagta gelmegine garşy girdilen gadagançylyk häzirki günçeline hem saklanyp galýar. Fevral ayının başında Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ýaşaýyş aýlarynyň kireýine ulanmagy berilmegini we alynmagyny gözegçilik astyna almagy çagyryp, mundan beýlek jaýlary kärindesine alýanlaryň sol salygy, adres boýunça wagtly ýazga durmagyny talap etdi. Prezidentiň ýokarky görkezmesiniň izi bilen Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna bu täze düzgünüň öz durmuşyny gündemel täsir ýetirendigini aýdan ildeşimizden şeýle mazmunyny bir hat geldi. Prezident Aşgabatda resmi derejede şertnama baglasyp jaý kireýine alyp bolýandygyna aýtdy. Meniň özüm Balkanyny Aşgabatda işleýärin. Ýöne häkimligi ýüz tutsaň, ne ruhsat, ne de jaý arendasy üçin şertnama berýär. Üçüstkaboy, häkimligiň we dom upravleniýanyň işgärleri öýme-öý aýlanyp şertnamasyz ýaşap ýören vilayetlerleri çykarýarlar. Lewaply dostumy masalasy bilen ýaşap oturan jaýyndan çykardylar. Häkimlige ýüz tutsaňam, ýok bolanok, buyruk ýok diýerler. Aşgabatda şu wagt näçe adamyň kösenýändigini bir bilsediňiz, biz özümizi ikinji derejeli adam hökmünde duýýarys. Özüni serdar diýip tanadan ildeşimiziň hatyndaky maglumaty garaşsyz seçmelere tasdiklatmak başartmady. Şeýle-de fevral aýynyň ortalaryna, has dogrusu 13-üne internetde Prezidentiň Aşgabat şäherine zähmet işini amala asyrmaga gelýän saxty taraplara hatawy almagyň meseleleri hakyndaky karary peýda boldy. Garaşsyz aklawçylar tarapyndan ýurdun konstitusiýasyna çapraz gelýär, diýilip häsiýetlendirilen bu täze düzgüne laýyklykdy. Aşgabat şäherine zähmet çekmäge gelýän, Aşgabat şäherinde ýazga ýa-da bellige alynmadyk Türkmenistanyň raýatlaryny, Türkmenistanyň zähmet we ilaty durmuş taýdan goramak ministrliginde, Aşgabat şäherinde zähmet işini amala asyrmagy, iş ruhsatnamasy resmileşdirilenden soňra işi kabul etmäge ruhsat bermeli. Türkmenistandan alternativ habarlar nesiri Prezidentiň ýokarda agzalan karary bilen kabul edilen Aşgabat şäherinde zähmet işini amala asyrmaga gelýän saxty taraplara hatawy almaň tertibini hem çap etdi. Onda hususan da iş ruhsatnamalary resmileşdirilende Aşgabat şäheriniň ýaşaýjylarynyň bu iş orunlaryny eýlemäge artykmaz hukugy baradaky ýörürge berjaý edilmelidir we iş beriji boş iş orunlaryna ise kabul etmek üçin Aşgabat şäheriniň ýaşaýjylaryndan dalaşgärleri gözlemäge borçludur diýilýär.
Başda belleýsimiz ýaly, Aşgabatda ýazygy bolmadyk Türkmenistanyň beýleki grazdanlaryna garşy girdilýän çäklendirmeleriň we gadagynçylyklaryň sebäpleri barada ýylat köpçüligini hiç ýyly maglumat ýa-da düşündürüş berilmeýär. Merdan, sağ bol. Öň hem aýdyşym ýaly bu makala Azatlyk radiosynyň okuyjylarynyň arasynda uly gyzyklanma döredipdir. Esasen dürli welaýatlanyň ýaşaýjylary bu ýagdaýa öz narazylygyny bildirýärler. Häzir web saýpamyza gelen şol tesbirlerden käbirler bilen sizi tanyşdyrmak isleýärmi? Olardan özüni atsyz diýip tanadan bir okuyjymyz bu barada şeýle pikir aldyrypdyr. Arkadagyň özü tire paraldyk edýär. Gaz, neft Aşgabatdan çykan ok, emma bahar pul Aşgabada gidýär. Welaýatlarda iş ýok. Garyndaşlar diýenler welaýetlileri sokmaly diýip, özüni birinji sort görüp beýlekleri adam ýerine goýmaýan düýünki podhalimler diýip, özüni asyz diýip tanadan bir okuyjymyz öz tesbirinde aýdýar. Özüni Güljemal diýip tanadan beýleki bir okuyjymyz Mariýanyň ýagdaýyny önsü çekip şeýle tesbir galdyrypdyr. Men tesbirim dogrudanam şu wagt Türkmenistan gaty erwet kösenýär. Adamlar jaýsyz, işsiz galdylar. Adamlar hor ýaşap başlady. Näme üçin prezidentimiz şeýle ýagdaýda kömek edenok? Mary Bayramaly ýene-de şoňa meňde şäherler, şäherçeler işsiz, öýsiz kösenýärler. Gaýrat edip şu kösenýän adamlara kömek edin diýip özüni Güljemal diýip tanadan bir okuyjymyz öz tesbirinde aýdýar. Elbetde bu temaga uçan tesbirler diňe bu ikisi bilen çäklenmeýär. Bu makala gelen beýleki tesbirleri Azatlyk radiosynyň azathabar.com saýpasynda okap bilersiňiz. Oňa Türkmenistandan derwede .net arkaly girip bolýar. Şeýle-de bu we beýleki makalarymyzy Azatlyk radiosynyň Facebook saýpasynda hem çap edýäris. Bizi Facebookda Azatlyk radiosy ady bilen tapyp bolar. Facebookda çap edilýän makalar bilen bir hatarda şol ulgamdaky saýpamyz soňky döwür okuyjylarymyzyň ören köp ünsini çekýär. Edil şu gün bizi Facebookda ýazarlayan okuyjylarymyzyň sany tas 150 miňe ýetipdir. Ýatyp geçdik mundan 4 ýyl ozal Facebookdaky muşdaklarymyzyň sany diňe 300-e barabar desidi hem Facebookdaky saýpamyza agza bolmagy çagyrýar. Bizi Azatlyk radiosy ady bilen Facebookda tapyp bolar. Heptäsin atly gepleşigimizi dowam etdirýäris. Bir salymyň Aşgabada welaýatlardan gelýän adamlara garşy girdilýän çäklendirmeler barada görüň etdik. Tutuş ýurdy gözüňizde tutup aýdanmyzda hem şeýle çäklendirmelerin howry azalyp barmaýar. Bu pikir Düýbi Britaniýada ýerleşýän halkara günä geçiş guramasyna degişli. Agzalýan guramanyň ýaýradan ýyllyk hasabatynda esasen adam hukuklary, şahsy azatlyklar, hereket azatlygy, emlak hukuky ýaly dürli temalar barada görüň gozgalýar. Maglumatyň dowamyny kardeşim Merdan Sarifden dinläliň. Türkmenistanda 2015-nji ýylda adam hukuklary meselesinde hiç ýyly özgörüş göze ilmeýär diýip adam hukuklaryna gözegçilik edýän Amnesty International guramasynyň täze hasabatynda bellenilýär. Amnesty International guramasynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa programmasynyň direktorynyň ornbasary Denis Krivoshev guramanyň adam hukuklarynyň ýagdaýy atly ýyllyk hasabatynda Türkmenistanyň urny barada Azatlyk radiosyna şeýle gurrun berdi. Uzbekistan and Turkmenistan have remained. Özbekistanda we Türkmenistanda edil öňküsýaly repressiw rejim dowam etdi. Bu ýurtlarda gynamalar we adam hukuklary wagtyndaky beýleki ilginçlikler dowam etdi. As they were before, human rights evils continuing. Düýbi Londonda ýerleşýän guramanyň bellemegine görä Türkmenistanda 2013-nji ýylda media işlerini kadalaşdyran kanunçylyk kabul edilse-de, iş ýüzünde Türkmen häkimiýeti media özüniň senzurasyny ornaşdyrýar we hiç bir garaşsyz metbuat listesine ýol berilmeýär. Amnesty International guramasy Türkmen häkimetleriniň jurnalistleri temetmek üçin basyş örkezmek, haýbat atmak ýaly çäherlerini dowam etdirendiklerini aýdyp, Azatlyk radiosynyň tutup edilen habarçysy Sapar Mehmet Nipeskuliýewiň ykbalyny hem ýatladyp geçýär. Pensiýen bugüni çap bolan hasabatda geçen ýylyň 7-nji iýulynda bir kanun ýeşe gaçakçylygy diýilýän aýplama bilen tutup edilen Sapar Mehmetiň özü jurnalistik işi üçin tutulandygyna ynanylýandygyny nyktaýar. Gurama Azatlyk radiosynyň jurnalistleriniň henüz hem Türkmenistanda akkreditasiýa edilmändigini, olaryň dowamly basyşlary, gorkuzmalary, hatda tutup etmek haýbatlaryna sezibar edilýändiklerini ünsü çekýär. Häkimetler Aşgabatdaky we onuň töweregindäki jaýlardan satelit antennalaryny aýyrmak boýunça geçiren kampaniýasy bilen adamlaryň daşary ýurt metbuatyndan garaşsyz we objektiw maglumat almak mümkinçiligini hasda çäklendirdiler.
Yurtdaky çykmak üçin çykyş wizasyny almak düzgüni 2006-njy ýylda ýatyrylan hem bolsa, Türkmenistanlylar daşary ýurtlara çykjak bolanlarynda çäklendirmeler henide çelini hem saklanyp galýar. Merdan Sagol, elbette azatlyklar baradaky tema Azatlyk radiosynyň okuyjylaryny iň köp gyzyklandyrýan temalardan hem biri bolup durýar. Şeýlelikde Halkara Güne geçiş guramasynyň hasabaty we şol hasabatda gurun edilen ýagdaýlar hakda hem okuyjylarymyz onlarça tesbir galdyrypdyr. Özüni türkmeniň arzy diýip tanadan okuyjylarymyzdan biri öz tesbirinde bu barada şeýle ýazýar. Sağ bol janyň sağ bolsun Merdan Sariýew. Siziň aýdýanyňyz gynansak da kynçylyklaryň 100den 1 bölegi käbir maglumatlara görä adalatsızlykda, korrupsiýada, insan hukuklary kemsedilmeginde Türkmenistan dünýäde birinji ýeri eýelýär diýip özüni türkmenleriň arzy diýip tanadan okuyjymyz öz garaýşyny beýan edipdir. Okuyjylarymyzdan özüni Natan diýip tanadan ýene biri bolsa bu barada şeýle pikir galdyrypdyr. Adam hukuklary kanun diýseň türkmen başyny mırryk tutýardy. Özüm bilýän diýip, şol düzgünem häzirem dowam etýär. Yenem bir 10-20 ýylda üýtgemezmi kädiýärin. Ýöne talap dogry dünýä ýüzi kanun bilen ýaşajak bolýar. Bizim gowlugy meňzemeli. Demirgazy karya bolmak üçin üýtgeşik aklam, üýtgeşik ilm bilimli adamlarym gerek däl. Şaguliýew, Garif, Bronov, Musayev ýaly adamlar artyk bilen bolýar diýip özüni Natan diýip atlandyran beýleki bir okuyjymyz öz pikirini beýan edipdir. Elbetde bu Azatlyk radiosynyň okuyjylarynyň pikiridir. Ol azatlygyň pikir garaýşyny asla ýaňsatmaýar. Eger saýpamyzda galdyrylan şol tesbirleri okamak we olar hakda öz pikirleriňizi aýtmakçy bolsaňyz, sizi hem saýpamyza çagyrýar, oňa Türkmenistandan derweze.net arkaly girip bolýar. Gepleşigimizi edil ýokarky hasabatda gurun edilen şeýlede bu hepde Aşgabatda gaýtadan badalga berilen bir tema bilen dowam etdirýär. Gurun etjek bolýan temam jaýy kylşygyň bu hepde gaýtadan başlamagy bilen bagly. Mundan ozalky gepleşiklerimizde hemen çemegedek belläp geçişimiz ýaly Aşgabatda soňky 1 ýylyň dowamında şor we çoganly daçylaryny gözüňde tutup aýsa gazyndan 20 000 oglay ýaşaýyş jaýy kyldy. Olaryň iýelerine umuman diýen ýaly kompensasiýa hem tölenmedi. Emma jaýy kylşyk diňe agzalan bu iki sebit bilen çäklenmän şäheriň dürli ýerlerinde dowam etdi. Kardeşim Sähre, Aşgabatda habarçymyz Sultan Açylowa bilen Aşgabatyň Andalip köçesinde gaýtadan başlanan jaýy kylşyk barada gurrun etdi. Sähre men esasan 6-njy küçe tarapça aýlandym ha düýne ollukda 4 ders saýyň urunda goşma çataglary aýyrma işler alynyp barýan ekeni. Eýem aýrlyk türlüm zaýlar bar. Şol aýrlyk türlüm zaýlaryň daşyny awatlaýyş işleri geçirilýär. Ýa-da daşynda awatlaýyş işlerini geçirip zaýyň daşyny suýýarlar. Onuň edil bir plança berýär däl. Olar ýygyderli işleýärler ha. Bir hepden dowamda 2 zaýa ýerýärler. Ondan soň ýene de aňyrky zaýlara geçýärler. Ýygyderli dowam edip toşun arasy keçilen okdy tamam bolýar. Türkmenistandaky çäklendirmeler esasanam soňky döwür media we garaşsyz jurnalistlara garşy edilýän basyşlar halkara derejesinde geçirilýän ýygnaklaryň hem gün tertibine gerýär. Edil şeýle ýygnaklardan biri hem Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň umumy gyşky iş maslahatynyň çäginde şu hepde Wiyanada bolup geçdi. Şol ýerde esasanam Azatlyk radiosynyň türmedäki habarçysy Sapar Mehmet Nepes Quliýew işlerini taşlamaga mejbur edilen beýleki habarçylarynyň ýagdaýlary hakda giňiş gurun edildi. Elbette ýokarda agdalan temalar barada Türkmenistanyň resmi pozisiýasyny beýan edýän Altyn Asar telekanalynda we beýleki resmi çeşmelerde hiç şeýle maglumat berilmeýär. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen Azatlyk radiosynyň web saýpasynda çap edilen we hepdäniň dowamında en köp gyzyklanma döreden makallalardan ibarat gepleşigi şu ýerde jemläp men Muhammed Tahir şu ýerde siz bilen hoşlaşýar. Ýene bir gezek efir tolkularynda durýançak hoş sag bolun. Gepleşigimizi Türkiýedäki habarçymyz Döwlet Baýhan Dünýä Türkmenleri rubrikasy bilen dowam etdirýär. Tolkunymyzdan aýrylmaň.